Adam birine ynansa, sen her wagtda ýadyňda bolsun. Şi dünýäni fesada çeken adamlar da şolarda iki syfat barmyşdy. Dünýäde hidaýat getiren adamlarda da iki syfat barmyşdy. Biri sydagat, biri şujaat. Hitleriň ýerine adamlar çykypdyr bilýäň. Ýeltsiniň ýerine adamlar çykypdyr. Ulakan ulakan. Ol ýaňky marksistleň Marks. Oň başyna, he? Mussolini. Mussolini. Şoňa meňzeş ulakanlaryň yzyna adamlar düşüpdir. Näme diýip? Şolar ynanypdyrlar şoňa, sadagaty bar şoň diýip. We şu sadagatynyň yzynda-da janyny bermäne teýýar diýip şolar ynanypdyrlar. Wagty adam bir zada ynanýar, sen görýäň şu günki musulman doganyň aýaşdahyna bir hinduň äkizini ýapşyryp goýupdyr. Näme diýip? Şuny olgu bilýär şu özüni. Nämeden habary ýok? Muhammede Eminden habary ýok. Muhammed ibn Abdullah sallallahu aleyhi ve sellem bin Abdul Muttalib bin Haşim bin Abd Munaf bin Kusay bin Kilab bin Murra bin Ka'b bin Luay bin Galib bin Fihr bin Malik bin Nadr bin Kenane bin Huzaýme bin Mudrike bin Ilýas bin Nezar bin Muad bin Adnan bin Udad bin El-Mukawwim bin Taruh bin Ýa'şub bin Ýa'rub bin Sabyt bin Ismail bin Ibrahim aleýhimessalatu wesselam şeýle bir nesep namasy, şejere namasy sen bir adam tap ki şonuň nesep namasy Ibrahim aleýhissalatu wesselam bilen mahfuz bolsun. Beýle bir adam hiç kim ýeriň ýüzünde tapmaz. Aýa Kuran bak, Kuranyň özünde. Laqad ja'akum min laqad ja'a rasulun min anfusikum. Bedun şek size pygamber geldi öz wujudyňyzdan. Hazreti Enes radıyallahu anh näme diýýär? Şunda pygamberimiz başa parmak okydy diýýär. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum geldi. Bedun şek size pygamber geldi, siziň behteriniňizden, nejip teriniňiz, serdar teriniňiz, hoş ahlak teriniňiz. Nesep taýdan behteriniňiz size biz pygamber etdik iberdik diýýär Allah Taala. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Hadisde de gelýär. Ana anfusukum nasaban we sihran. Ana anfusukum nasaban we sihran. Leysa min abai min ladun Adam sifahun kulluna nikahun diýip Men siziň behteriniňiz, nejip teriniňiz Men siziň nesep taýdan iňki äla taryňyzy men, meniň tohmy-tijimde ta Adam ata çenli hiç bir zynakar ýok, biziň hemmejigimiz nika ýüzünde dünýä geldik diýdi pygamberimiz. Emma şu günki gün Injiliň baş şagyny okysaň, Injiliň bir wagt inşallah meň öýüme gelseň size Injil kökedeýin men. Injiliň baş şagyny okysaňyz, Nauzubilla, nauzubilla, hudy şu Injiliň özi beýle bir zadyň hakykaty ýok ki, ýöne şu Injiliň özi şu Injiliň ewjagazynda Isa aleyhisselamyň 14 arka nesebini sanapdyrlar we şoň içinde Zarih bilen Tarih diýen iki neferiň ady, ol iki nefer-de Ýakup aleyhisselamyň gelinlerinden bolan Tawratda gelýär, o-da nauzubilla zyna bilen dünýä gelen. Öz ýazyp goýan nesep namalarynda Nauzubilla öz pygamberleriniň nesep namasyna zinakar salyp goýupdyrlar. Halyky pygamber aýdypdyr, Ma zana imra'atu nabiyyin qat. Hiç bir pygamberiň zenanasy zina edipdir. Bu ki Bibi Meryemden bolupdyr, Siddiqadan. Tahireden bolupdyr. Şeýle bir pygamberimiz bar. Öz ýeriň rehberiň rehber tanymaly.